Okuwa hiç hili goýberilmedik, mekdebe okamadyk. Ine şeýdip jahyl goýlan enelerden onsoň ýene jahyl çagalar emele gelýär-dä. Dünýä inende ol jahyl däl welin, şu enäň alan terbiýesi şon ýalak bolansoň, olam aý ine biziň döwrümizde şeýledi diýip, şo gyz maşgala maşgalada kän orun berilenok. Bir indi men beýlekilere-de gezek berjek bolup çalt-çult aýtýan. Bir bile ýaňy Tuğçe hanymyň aýdan gaty möhüm temany gozgady. Ine Türkiýede hakykam ýan ýoldaşyny ýitiren bolsa, şoň maşgalasyna şoň pensiýasy ýa aýlygy tölenip durýar. Ýa-da şoň gyz maşgalasy bar bolsa eger o gyzam durmuşa çykmadyk bolsa ýa-da dul.